İki däne sorag bolugly. Bir soraga bime tämin ijtimai. Kullem bimeleň üstüne asli kanun şi. Haýsy bir bimeler iki ygtyýary bolsa. Sen ygtyýaryň bar bime etseň de amal etmeseň etmeli. Şi bimeler dogry däl. Kanun kulli şi. Haýsy bir bimeler ki ygtyýary bolsa, sen ygtyýaryň bar. Etseň de amal etmeseň etmeli. Şular dogry däl. Emma birsi bimele bar, bimahy ejbary. Maşynyň bimesi we ejbary. Motoryňky ejbary. Şoňa meňzeş, sen bir karga, karhanada işleseň, sap kar sen mejburen bar bime etmeli. Şolary ejbarylar hop ejbary sen çäreň näme? Sen şu suratynda şondan istifade etmekligiňde Muşkil ýok. Ýani sen şo bir karhanada işleýärsiň, ýa sen saby karhana, sen ejbary suratynda bime etmeli, ýa sen bime etdirmeli bolýarsyň. Şu ejbary bimeler näme bar? Ejaza bar. Bime tämin ijtimaýy da şoň, şoň jümlesinden. Sen wagty ki bir ýeriň karmende bolýarsyň, sen ejbary näme etýär, bime etýärler. We sen ejbary de näme etýär, aýlajyňdan şony kesip alyp galýarlar. Erteki gün sen malahym ölüm bar, ýitim bar, kimiň oça jennete garşy gitjegi belli däl. Oň hulasy yzyndakylara barahym bir seri tesilat berýärler, gallalaryna aýlyk berýärler, bir zat berýär. O döwletiň öz etýän ýagşylyklary olar almaklykda bir muşkil ýok. Haýsy biriniň hakynda şol bimeleri iki ejbary edip alyp-da, şo döwrüň yzyna tesilat berýärler. Şolaň hiç bir muşkili ýok. Bu bir gürrüň. Ikinji gürrüň nämäň üstüne? Bankda pul goýmak. Bankda pul goýmagyň üstüne we-de awala şu bank diýip duran zadyň hemme işleýän zady rebewi haram däl. Şu elhamdülillah biz ahunçylygyň içinde ahunçylykda 2 ýyl okydyk. Şu 2 ýylyň içinde 2 ýyl bankda okydyk elhamdülillah şu zada Sarabanyň ýanynda. Bankyň hemme daramady haram däl. Şo zaten fişi bargyň alýar, ýene bir zadyň alýar. Mine kadar işler edip berýär saňa, şoň wagtdan gapdan näme bir zat alýarlar, şeýle dälmi? Şolara haram diýip bolmaýar şoň. O şo suratynda başga etýän işleri bar, muamelatlary bolýandyr. Der her surat banki, bankda pul goýmaklygyň üstüne gürrüň we de banki Mufti Taki Hafezahullahyň Buhus diýip bir kitaby bar. Şoň jeldi ýekinde galyber şoň üstüne gürrüň edipdir. Bankda pul goýmaklygyň irady ýok diýipdir. O näçe irady ýok. Onda diýipdir banky mesal urupdyr. Bir zalym adam bar diýipdir. Sen şo bank azre islami bir zalym ýer şo tazy. O näme diýip reba alýar, derset alýar, derset berýär. Islama görä de, Kur'ana görä de. Şygalaň öz ahullarda şuny aýtýarlar şuny. Ýani şu dine görä de şuny edip durun iş diýýär. Hop indi muň adyna göz edip durlar bilýäňmi? Adyna hala başga bir zada karmaz goýup durlar, bir zat goýup durlar. Ola bilen işimiz ýok indi. Şony düşündirjek bolup diýýär, bankyň mesaly, bankda pul goýmaklygyň mesaly diýipdir. Ki bir zalym adam bar. Zulm etýär oňa muňa. Ýöne zulm etmekligi bilen eli dogry diýipdir ýöne. Ýanyna amanat bir zat goýsaň, amanata hyýanat eden hak ýöne. Hoşa suratynda sen indi baryp öýde pul saklajak bolsaň, ýene bir zat etjek bolsaň, janyň ody Ogrular zatlarda käneligini şu suratynda bankda goýmaklyga ejaza bar. Elbetde bir zatlardan lahaz etmeli. Şu bankda puluňy bir diýeli bar suporda tabşyrmaly. Ke şondan rebewi istifada bolmasyn. Şuny raýat etmeli. Labaran galy men pulumy goýjak diýip goýmaly ýok. Aga men bir suporda goýjak. Bir gözine-de goýjak, ki şundan bankyň haky bolmasyn, rebewi suratynda, derset suratynda, ýene halapşer zada näme, şuny istifade etmeklige. Biz şu ikisiniň mesulyýetimiz bar. Şu suratynda hop sen indi aladaň etýäň, ol ogrynça etekden nämesi edip berendir. Biz o bilen işimiz ýok, ony bilýäň. Ýöne wezife-i şer'imiz şol. Şony alada eden soňra bankda pul goýmaklygyň hem hiç bir muşkili ýok, elhamdülillah.